Ýurdumyzyň oba hojalyk önümlerini öňürjilerine hemme tarapdan gollaw bermegi ura dinýän oýlanşykly strategiýa bu toplumyň okony ösmegi şertlendirýär. Şunda oba hojalygynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryny binýadyny pogtalandyrmak, hormat prezidentimiň ýol başlygyna durmuşa salýan döwlet fiýadatynyň ileri tutulýan ugurlaryna urly. Şunun bilen baglanykda dünýäniň öňünde barjy önüm enerjileriniň kuwwatly oba hojalyk çeýnikeleri iri deli satyn alınýar. Daýhanlaryň ýakyn ýardamçylary hasaplanýan ýokary öňürjilikli oba hojalyk çeýnikeläriniň kömegi bilen ekrançylykda agrotehniki çäreler ýokary hili ýerine ýetirilýär we ýetişdirilen hasyl ýitgesiz ýyglanyp alynýar. Ýurdumyň ekrançylyk meýdanlaryna netijeli ulanylýan oba hojalyk çeýnikeläriniň hatyryna klassende John Deere kompaniýalarynyň kuwwatly oba hojalyk çeýnikelerini möhüm ornuň degişçiligini bellemeli. Dünýäde uly meşgullyk gazanan bu kompaniýalaryň ýokary öňürjilikli çeýnikeleri ýurdumyň toprak howa şertlerine laýyk etirilip, olar härki zamanyň ösen telematik enjamlarly üpjünedilýär. Bu bolsa sürüm işlerinden başlap ýetişdirilen hasyly ýygnamak möhümine çene bolan aralykdaky ähli agrotechniki işleriň ýokary hil derejesine eýe bolmagy şertlendirýär. Kuwwatly çeýnikeleriň öňürjiliginiň ýokary bolmagy ähli meýilleşdirilen agrotechniki çäreleriň belinen möhletleri we ýokary hili ýerine ýetirmeginiň baş şertini emeli getirýär. Härki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň oba senaga toplumyna başlyny başlayan giň meşgul özgertmeleriniň hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde oba hojalyk puwdugynyň düşegüntligini artdyrmak, oba ýerlerine täze ykdysady gatnaşyklary kemale getirmek, durly hojalyk düzümleriniň arasynda bäsleşige okuyuply gorşawy döretmek, ýer suw serişdelerini rejeli peýdalanmak meselelerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunda daşky gorşawy goramak wezipeleri üstünlikli amala aşyrylýar. Hemde oba hojalyk ilmini we seçkiçiligi ösdürmek, innovasiýalary, iň täze ilmi çeýniki işläp taýýarlamalary, önümçilige giňden ornaşdyrmak meselelerini aýratyn ähmiýet berilýänini bellemek ýakymly. Oba hojalyk özgertmelerini tapgyrlaýan esasda durmuşa geçirmeň çäklerini amala aşyrlaýan ulgamlaýan çäreler puwdugyň sağlaşly ösüşini üpjünetdi. Şunda oba hojalyk önüm enerjileri üçin ýeňillikli şertleriň döredilmegine, ýerleriň hasyllygynyň artdyrylmagyna zerur ünsürlýär. Şunda härki zaman oba hojalyk çeýnikeleriniň netijeli peýdalanylmagy esasy wezipe hökmüne kesitlendi. Klassende John Deere kompaniýalarynyň çeýnikeleri sany ulgam bilen enjamlaşdyrylýar. Olaryň işini kompýuterleşdirmek meseleleri oňun çözülýär. Bu bolsa ýokary öňürjilikli çeýnikeleri dolandyrmakda, olaryň işiniň mukdaryny artdyrmakda oňun şertleri üpjünedýär. Daýhan birleşikleriniň kärenişleriň we beýleki önüm öňürjileriň zerur çeýnikeler, dökünler, ýokary hilli tokumlar bilen bökdönşit üpjünedilmegi puwdugyň sağlaşky ösüşine gönükdirilýän giň meşgul tagallarlardyr. Döwlet tarapyndan ýokary öňürjilikli çeýnikelerin, kombaýnlaryň we olary üçin zerur bolan ähtiýaçlyk şaýlaryň ýygy satyn almagy ýerlerde anyp balýan işleriň netijeli häzete eýe bolmagyny şertlendirýär. Bu bolsa topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmaga, bol hasyllanmaga, daýhan ihlasy bilen ösdürilip ýetişdirilen hasyly şart we ýitgisiz ýygna bolmaga ýardam berýär. Şeýlekde härki zaman çeýnikelerini işleýän mehanizatorlaryň hüner derejesiniň ýokarlandyrylmagyna zerur ünsürlýär. Bu bolsa ýerine ýetirilen işleriň ilerlemegine, ähli agrotechniki çäreleriň ýokary hil derejesine ýerine ýetirmegine giň mümkinçilikler açýar. Şunda öňde barjy oba hojalyk tehnologiýalary ýurdumynyň toprak howa şertlerini göz öňüne tutup, ýokary hasylly ekinleri ösdürip ýetişdirmeň, almy taýdan esaslandyrylan usullaryny ornaşdyrmak ille tutulýan ugurlar hökmüne kesitlendi. Bu bolsa ýurdumyzda ak buğdaýyň we gowaçanyň hasyllygynyň artdyrylmagyna aýratyn ähmiýetliler. Gelecek ul hasaplanýan oba hojalyk puwdugynyň maddi enjamlaryň binýadynyň döwre alyp artdyrmagy ekrançylyk medeniýetiniň ýoklanmagyny, paýtany we buğdaýy ösdürip ýetişdirmeň almy taýdan esaslandyrylan usullarynyň ornaşdyrylmagyny öpjünetdi. Umuman hormat prezidentimiň oba senaga toplumynyň öňüne goýan wezipeleriniň oba ýerlerine täze iş usullarynyň giňden ornaşdyrmagy arkaly üstünlikli çözülýänini bellemek ýakymly. Orada bolsa kuwwatly oba hojalyk çeýnikeleriniň netijeli ulanylmagyna möhüm orun degişli bolup durýar. Bu işler bolsa daýhanlaryň ihlasy zähmetiniň oňy netije bermeginiň, agzybir halkymyzyň bereketli saçaklarynyň sahawatynyň artmagynyň, şolar wagtyň özüne bolsa watanymyzyň awadançylygynyň hemde güllä bezişiniň kepil hasaplanýar.